Hylaf etgen zebunlardan zebundyr, Bu dünýä-u o dünýä sernegundyr. Eý jemagatlar! Eý ýaş musulman hakylly ylym zamanynda ýaşaýanlar! Günäh mydam günä çekip ýörşüdir. Günäh mydam günäh çekýändir. Günäh mydam günäh çekýändir. Ozal özünden Kuran bejerýärdi şul adam. Indi bir günä etdi-de, indi mundan ezafarak gitdi. Men-de pygambar diýdi. Gör, günä günä getirýär-de. Men pygambar diýdi-de, indi jür'et edip, bihaýalygyny artdyryp, pygambarymyza nama ýazyp dur. Gör, günä günä getirýär. Bir ýerde kesmeseň-ma, seni dargadyp barýar-da, şu dowzaha oklamasa goýbermeýär-de. Bihaýalyk bilen pygambarymyza nama ýazyp dur. Indi günä günä çekýär, günä günä getirýär diýýärler-ha. Indi näme edip dur? Indi sahabany tekeläp otyr-da. Şo özüniňkä dogry etjek, özüniňkä dogry diýdirjek bolup, hamana mäkäm durdyk etjek bolup, hafadan hafa bulap, hafadan hafa bulap, hafadan hafa bulap, dargadyp barşy-da. Bi indi uly günälerden bozukdan bozugy eltip otyr. Bärde-de adam şeýle-de. Meselem, ikindi namazyň töwereginde ýa bazar ýa başga ýerde bir günä etýär. Indi gözi günä günä getirýär-de. Şo gyz, şo zenana, şo erkek ýa toý, ýa bazar, ýa bir zat sebäpli namazy gal, günä etdi-de, öwwelki indi ýene günä günä çekýär-de, indi namazy galýar-da. Ýa şu ikindi agşamsyny ýassysyny okymy ýa, okysa-da çalasym okyýar, ýalandan okyýar. Gözde günä günä çekýär-de. Ýa okymyýa, okysa-da çalasym okyýa. Okysa-da yzyndan tesbih sanamyýa, Aýatul Kürsi okymyýa. Olar okysa-da dogry doga edip bilmeýä. Şo eden günäsi zol günä çekip otyr-da. Ohm şo içine agşam ýatjak bolýa, tesbih sanap ýatýa diýemişi. Bu gün tesbih sanap başarmaýa-da. Şo günä ýene günä getirip dur-da. Ozal dähretli ýatýan bolsa, indi dähretsiz ýatar. Bir wagt ýatjak bolanda, bir haýalyrak, gowrak adam bolup, namazyň kazasyny alsa-da çalasym okyýar-da şo. Ikindi agşam ýassyny öz-özi özi ýygnanyp derrew-de ýatyp galýar-da. Günä günä getirýändir. Şu öwwelin fursatda adam ýalňyşýar ki, hiç haýsymyz pygamber-ä däl. Ýalňyşdyň basymrak dönmäň bernamasyna girmeli, salawat okymaly, estagfirullah aýtmaly, bir gowy ýaňa barmaly, hüjrä gelmeli, mesjide girmeli. Sen bir Allaň nuruny bir ýaňak özüň urmaly. Ýogsa o seni sorup, Gadym Alla rahmet etsin, Alla jenneti firdöws bersin, Talaý ahun Tahsirjan mydam aýdardy, Ahan roba demir çekýän ýalydyr, çekip barýandyr günä günäni diýerdi. Allah ruhuny şat etseň Allah Taala ruhuny şat etsin Talaý ahun Tahdir janyň mydam aýdardy ahan roba ýaly demir çekýän ýaly çekip barýada. Ine bi men gürrüňden kän kenara çykmaýyn. Eý jemaatla bir teberrik Ymam Agzam Ebu Hanifäň dagy ustadynyň döwresinde bir aýdylýan kep barmyş. E aýdylmadykda gürrüň ýok-ha. Aýdylmadyk zat galmandyr-ha bi diniň manalarynyň içinde. Näme diýipdirler? Leýsetil la'ne bi sewadin yura fil wejh. Welakin innema hiye alla tahruja min zenbin illa waqa'te fi zenbin. Ebu Hanifäň dagdy ussatlarynyň aýtýan kepleri şi. Heý adamlar diýenmişler. Läneti diýdigi, läneti diýdigi Hudaýyň rahmatyndan daş diýdigi-de, şeýtana läneti diýilmeýär. Läneti diýdigi adamyň ýüzi kömür ýaly gara bolmak däldir-ha diýenmişler. Länetidigini biljek bolsaň, bir günähden çykyp, o günäge girýändir. O günäden çykyp, o günäge girýändir. O günähden çykyp, onda o batlakdan girip, bir mysal aýdaýyn-da, bir wagt bir şu Ebu Hanifäň ussatlarynyň döwründe bir beýik alym adam bir batlak. Palçykly, lokurly ýerden ýuwaşjaçykdan köýnejigini çekip ýöräp barýan-da, ýörüp barýarmyş. Şi lokura, şu palçyga, şu batlaga batamaýyn diýip. Ýuwaşjaçykdan barýarmyş, oň bir aýagy batypdyr. Oňam bökjek bolup aýagy-da taýyp mahul içine giripdir. Oňam içinde ýörüp, Heý adamlar diýipdir. Görýäňmi diýipdir. Günäň ozal daşynda gezmek gowy diýipdir. Şi meň şu batlagyň içinde durşum eýni günäň içinde duran ýaly. Owala bir aýagym batdy diýipdir. Soňram iki aýagym batdy diýipdir. Indi içinde ýöräpmen men batlagyň diýipdir. Günä-de şo jüredir diýipdir. Aý bir girip çykaýyn, aý bir ýeňiljek sowaryn diýensiň diýipdir. Emme bir aýagym şo günäge girip çyksyn diýençäň iki aýagyň girer diýipdir. Iki aýagym girdi diýençäň görseň günäň içinde ýöräp görseň bir günüň geçendir. Şaýat bir keftäň geçendir. Şaýat şo günäden bir aý geçendir. Şaýat bir ömür geçendir. Şaýat şo günä bilen ýeriň eteginde ýatandyrsyň. Gaýta aýdaýyn. Adam bir dende bir aýagyny basjak ýaly edip, a ýene adam ýalňyşar. Ozal golaýyndan barmaly, bir wagt ýaňşanyň bilen, aslem şo günä tamam bolupdyr, geçdi indi. Ýagny şol mubtala bolupsyň, şoňa doçar bolupsyň, şo günäni edipsiň-de, basym bernamaňy sowmaly. Ýogsa şo ýene günä getirýär-de. Ýogsa şol ýene günä, ýaňky mysalda-da men öwürläp ýörmäýin. Şo günä namazyny goýýa, namazyny goýsa o namazyny goýýa. Hatda hemmäňiz gowy bilýändirsiňiz. Bir gün ertir namaz galsa, ýa çalasym okysaň şo gün öýle namazyňa-da zerer berýä-dä, heýran galmaly-da. Şo gün ikindi namazyň agşama-da zerer berýä. Megeriňki gowy oturyp, toba edip, estagfirullah aýdyp, Allah bilen öz araňy sapça etseň munda zerer bermeýär-de. Hiç seri nist ki deru sirri ez Allah nabaşad. Hiç seri nist ki deru sirri ez Huda nabaşad. Ajyp bir sirler bar insan menen Allaň arasynda. Ajyp bir sirler bar insan menen musulman menen Resulullaň arasynda. Ajyp sirler bar musulman menen musulmanyň arasynda diýdi goýa diýsene.